Ýene bir zat soralýar. O-da şi, şi yhtylafatlary tüketip bolmaýar diýýärler-de. Şeýle bir yhtylaf bar. Tüketip bolmaýar şuny diýýär-de. Bu yhtylafatlar hiç wagtda tökenmeýär. Arada bir jawan oglan bir istoriýa goýupdyr. Ahulla diýýär, öňçe öldür oňusyn diýýär. Oň ýanyna baranda ol ony ýamal diýýär. Oň ýanyna baranda ol ony ýamal diýýär, oň ýanyna ony ýamal diýýär. Siz öňçe oturýan öz muşkini hal ediň diýýär, oňam millete siz diýýär, gelýän dinini tärifi ediň diýýär. Dinini oň siz märifi ediň diýýär, din tebliğ ediň diýýär-de. Şoň aýtýan zady hiç wagtda boljak zat däl. Şoň aýdyp duran kefi Kurana ters. Şoň aýdyp duran gürrüň ki ihtilafatlar siz gelin hal ediň. He? Osam millete tebliğ ediň, pygamberiň aýdanyna ters. Hudaý Teala Kuranda inen sureýe Hudda 118-nji aýat, 119-njy aýatlarda näme diýýär? Ve la yezaluna muhtelifin. Hemişe ihtilaf bolar durar diýipdir ola. Hemişe ihtilaf bolar durar diýipdir Hudaý Teala. Tökenjek zat däl. Ve lidalike halakahum. Allah şu ihtilafdan üçin men ýaratdym diýýär özi. Näme diýip ihtilaf bolmaly? Hak bilen batyl saýlanmaly. Kim dogry, kim egri, kim çyny bilen, kim diliniň ujy bilen, şu ihtilafatda, şu kynçylyklarda, şu narahatylarda şu zatlar ýüze çykýar. Ýogsam ýüze çykmaýar. Bu zatlar şu kynçylyklar bilen ýüze çykmaly bolýar ýagny. O zaman şu taýdan şu aýdylýan güni ihtilafatlar töket, özüňiz oňuşyň. Bu gürrüň hiç wagtda tökenmeýär. Ihtilafat hemişe bolupdyr, Bolupdyr dur ta kyýamat çenli. Allah Tagalaň özi Adam aleyhisselamdan ýere indirende şonda näme diýýär? Ba'dukum li ba'din adu diýipdir olar. Bazyňyz bazyňa duşman. Şu duşmançylyk hemişe bar. Emma şu duşmanlygyň içinde kim Hudaý üçin, kim nefs üçin, kim hak üçin, kim jüzünden üçin uruşýar. Şony belli etme bolýar. Her kim belli etmeli şuny. Pygamber Hudaýyň öz mübarek hadysynda gelýär-de, Men ummatym hakyna üç doga etdim diýýär. Ikisini Allah Tagala kabul etdi, birini kabul etmedi. Biri bir dogasy Şeýle bir zalym patyşa meň ummatyma başyna gelmesin keşinden nabut etmesin hemmesini diýipdir. Allatala dogamy kabul etdi diýýär. Ýene bir dogasy ýaly şeýle bir açlyk, gaht sany bolmasyn, ki meň ummatym hemme nabut bolmasyn, Allatala kabul etdi diýýär. Üçlenji dogasy ýa ýa Allah, şi meň ummatyma yhtylaf bolmasyn, bölek-böleklik bolmasyn, Allatala kabul etmedi diýýär. Näme diýip? Şol yhtylaf bolmasa imtihanyň manasy ýok-da. Awalky yhtylaf öz nefsiň bilen. Sen şu öz nefsiň bilen yhtilafyň bolmasa, tam bolmaýaň. Nefsiň seň öň şerigata görä bolsa yhtilafyň manasy barmy? Eýnen şo suratynda we dykgat we hemçinany keşi nefsiň dawasyny iman bilen tökedip bolmaýar, nefse görä girip beren adamlaň-da dawasyny imana görä ýaşajak bolmaýan adam yhtilafyny yhtilafy tökedip bolmaýar musulmanlaryň. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy we hemçinany ki Hudaýa görä ýaşajak adam Şu yhtylafy öz nebsi bilen tökedip başarmaýar, jamaada-da şu nebse görä bolup beren adamlar bilen imana görä ýaşajak adamlaryň yhtylafy tökenmeýär musulmanlaryň. O näme tökenmeýär? Şu Allah Taala diýipdir, şu aradaky yhtylafyň sebäbi näme? Bagýan beýnehum, Allah bakyçylyk bar diýýär arada. Iki dogan şo uruşýar, bir zadyň üçin oňuşman uruşyp durlar-da, soň ýaraşýarlar. Wiý beýlemiş şo diýýär. Emma ýok, bu bilip dur. Ýalan aldap dur, bahylçylyk etýär. Bahyl bolup duran duşmançylyk hiç wagtda tökenmeýär. Hiç wagtda tökenmeýär. Hamana näme bar bahylçylyk eder ýalak diýýär-de, hiç zat ýok. Hamana şu iblis Allah Teala şony ýaradypdyr, Adam aleyhisselam ýaradypdyr. Şo şuňa sežde et diýende sežde eden walla şo. Näme bar şo tada? Kemeljek bolup durmuşam. Bahyl-la. Tekepbür etýär bilýäňmi? Onsoň şu bolup duran yhtilafatlar musulmanlar hiç wagtda tökenmeýär. Her musulmanyň öz wezipesi Şu yhtilafatlaryň içinde näme bolýar? Haky tapmaly bolýar. Şuny men arada birine diýdim, sen Hudaýa şükür pygamber wagtynda dünýä gelmepdirň sen diýdim. Sen şu ahully özleriň ussun. Osam bize din aýtsyn, sen Hudaýa şükür pygamber wagtynda dünýä gelmepdirň. Ýogsam sen külen Kurany inkar etjek sen diýdim. Pygamber sallam öz dogry şu wagtynda nägadar gürrüňde bolupdyr. Munafyk diýip jamaat gelipdir Kuranda, ady musulmanlar nägadar gürrüň salypdyrlar musulmanlaryň arasynda. Nagadar narazy salypdyrlar. Ýöne kuwwaty nizamy bolansoň kepletmäpdirler-de. Hazreti Osmany kim öldürdi? Hazreti Osman dogry öýünde muhasyr edip bir welwele üç gün Pygamber Hudaýtan mesjidinde azan aýdylmady diýýär, üç günläp. Mesjit bar, külen bar, jamaat azan namaz okylmady diýýär. Şo jüre daryň diýren, men Hudaýa şükür sen pygamberiň wagtynda dünýä gelmäpdirin diýdim. Jeňgi Jemeli gören bolsaň sen näme etjek? Jeňgi Seffeýni gören bolsaň näme etjek? Jeňgi Nährebany gören bolsaň näme etjek? He? Bu şu şu zatda hemişe bar zat. Aýtjak bolýanym, yhtylaf hiç wagtda tökedip bolmaýar. Her kimiň wezipesi şu yhtylafatlaryň içinde näme bilýär? Haky tapmaklyk gerek. Haky tapmaly. Pygamber Hudaý özi aýtdyr-da, Ýehudi 71 bölek boldy. Hä, Mesihi 72 bölek boldy, meň ummatym näçe boljak? 73 bölek boljak. Şu bölek pygamber boljak diýipdir da. Seninki gelýäň oturýaň, hemmesi özleri oňuşsyn, özleriçe bir tafahuma ýetsin, bir hiç zatda boljak zat däl. Hemişe yhtilaf bolup durjak. Emma hä, Hudaý Taala haky aýdyp, haka duran adamlar ahyr başyny dik eder. Olary ösdürer, onda-da batyl bolar durar ýöne. Ha, hemişe bolar durar. Onsoň şu däne şu yhtilafatlaryň içinde biz ýadamaly däl, haky tapmaly. Haky tapjak bolsaň näme etmeli bilýäňmi? Haky tapjak bolsaň näme etmeli? Oňşamaly ýa-da bilýäňmi? Oňşup oňşman näme? Meň hakym bu näme? Meň suw nabam bolsa bar geçýän diýip aýtsam, hi? Meň ýarym bitir ýerim bolsa bar geçýän diýip aýtsam. Ha, meň bir algym bolsa bar geçýän. Meň hakym däl, şerigatyň haky. Seň öz hakyňdan geçmäne ejazaň bar. Şerigatyň hakyndan geçmäne ejazaň ýok. Bolmaýar şi. Ejaza ýok şoňa. Allah Taala ol Kuranda sureýe Hujuratda 9-njy aýatda şu gürrüňi aýdypdyr. Eşrefeli Tanibi rahmetullahi aleyhden soraýarlar. Siz şo bedgat sünnet bedgat sünnet şu bedgat bedgat gürrüň töketmediňiz diýipdir-de. Şuny tökedeňizde bolmaýar diýipdir. O da aňsatjak diýipdir. Siz şu bedgatlary tökediň, biz-de gürrüň töketýäs diýipdir. Siz töketmeseňiz biz-de hemçeni aýtýas diýipdir. Taze gürrüň däl. Siz bedgatlary tökediň, bedgatlary aýryň, Hanefi mezhebi tersada aýryň, biz-de agzajak ýagaja. Emma tazaman ikisi edip dursaňyz, biz-de aýdyp durjak diýipdir da. Oňam diýipdir, ha, şunda oňam sorapdyrlar. Şu birili bilen sulh etseňiz bolmaýarmy diýipdir. Şu bedgat mübtela bolup ýören musulman doganlarymyz bar, Pakistanda. Biziňkiler-de gynansak şo bedgat edýärler, şolara meňzeş, kän zatlar meňzeş. Şu birili bilen oňuşsaňyz bolmaýarmy? Sulh etseňiz bolmaýarmy diýipdir. Indi Allah Taala Kuranda ýa 9-njy aýatda Sure Hujuratda näme diýýär? Wa in taifatan minel mu'minina iqtatalu Iki imanly taýfa ursalar, fe aslihu beýnehuma ara sulh ediň diýýär Allah Taala. Sulh edamalla Mowlana diýipdir-de. Şo bize-de aýdýar, sulh edamalla ahyrly oňşamalla, biz sulh etmäne teýýar. Gel oturyşaýlyň mezhebe görä. Her näme kitaba görä bolsun şeýdem. Kitaba görä Hanefi mezhepde muftabihi kowul näme? Şoňa görä gelsile fetwa bersile biziň kefimiz-de ýok, gürrüňimiz-de ýok. Bolup duran zatlar, oňşulman duran zatlar näme? Faslihu beýnehuma. Sulh etmeli bolýar biz razy. Nämä sulh etmeli? Haka sulh etmeli-dä, mezhebe sulh etmeli dälmi? Jynazadan soň doga etmelimi? Gel mezhepden gözle. Barmy? Turan başyna eliňi galdyryp doga etmelimi? Gel mezhepden gözle. Ýarym ezan aýtdyrmalymy? Gel mezhepden gözle. Ha. Turan başyna Kuran okymalymy? Gel mezhepden gözle. Her näme bolsun, mezhepden gözlemeli. Nika guranda gaýçy urmalymy? Mezhepden gözle. Aý, 40, 100 ýyl barmy, ýokmy? Mezhepden gözle. Allah Teala faslihu beýnehuma sulh ediň diýe. Biz şu mebna bilen şo 7, 8, 10 ýyl bäri sulh etjek bolup ýatyr. Gel oturşaýlyň, açyşaýlyň. Gel oturşaýlyň, açyşaýlyň. Gelmeýärler. Näme diýip? Çünki bilýärler alyp barýan tersi mezhebe görä däl. Amma Allah Teala näme diýipdir üstad? Gelmän uludandy. Sulh etmäne biz teýýar ki. Molana Tahanewi rahmetullahi aleyh şol aýtýan gürrüňini açyk etdi onda. Sulh etmäne biz teýýar diýipdir. Ýöne Hudaý Taala sulha ýol goýupdyr. Näme sulh etmeli? Etiullaha we Rasul bolmaly, sünnete görä bolmaly, mezhebe görä bolmaly maňa saňa. Oham diýýär, fe in bagat ihdahuma. Eger şi oňuşman duran iki iman taýfaň biri tejawuz etse diýýär. O birine hakdan geçse, haky depelese, haky dogry durmasa, Allah Taala näme diýipdir? Faqatilullati tebgi. Şol iki hakdan tejawuz etýär. Maňa saňa mezhepden çykýa, biziň öz kabul eden mezhebimizde duranak, şo näme diýipdir? Faqatilullati tebgi, ol iki hakdan tejawuz etýä, şo bilen uruşyň, haçana çenli? Hatta tefi'e ila emrilla, ta Allaň şerigatyna öwrülip gelýänçä, ta şu şerigata gelýänçä uruşyň şo bilen diýipdir Hudaý Taala. Sen ýaraşamaly diýýäň, ijaza bermekdir-de Hudaý Taala. Hudaý Taala maňa saňa öz hakyňdan geçmäge ijaza beripdir. Şerigatdan hiç ondan ijaza bermekdir Hudaý Taala. Aslen hakymyz ýok geçmeklige. Fe in fa'at eger şerigata öwrülse fe aslihu beýnehuma osam sulh ediň diýýär bilýäňmi? Molan Tani rahmetullahi näme diýýär sada? Molan Tani rahmetullahi diýýär, şu diýýär, bu sulh etmäni teýýar diýýär. Oça geliň orta salyň diýýär. Kimiňki hak, kimiňki nahaklygy belli bolsun diýýär, oňam sulh edeýin diýýär. Ýöne hemen jürýär, aý türkmen dargap barýar falan. Ýöne sulh etsek diýipdir-da. Men özümi käbir aýtýan-da. Ýöne sulh etsek bir ili bilen bu uzak gitmer abi diýipdir. Uzak gitmer. Eý şu form bolýar diýipdir. Bir tükänçi bar, tükänçiň malyny biri ogurlapdyr. Ogry-da belli bolupdyr. Indi tükänçi gelip şikaýat etýär. Onuň ştada diýýär, bir ogryň ogurlygy belli boldy, indi ogry aga, alan malyňy maňa ber. Hawa, sen gel mäzeret-haýy et, indi bagyşda ýaraşdyrmaly-da şulary diýýär, bilýäňmi? Ýok, ogryň diýýär, alyp giden maly oňa öwrüp getirme ýok. Ham oň tükänçiň hakyny berme ýok. Ýöne gel ýaraşdyraň diýýär. Ýaraşma bolarmy şu diýýär-de. Ýaraşyp bolarmy şu jire? Biri seň maşynyňy ogurlap gidipdir. Hawa. O kimligi-de belli boldy. Aý gel Hamitjan sen şuny ýaraş aga sen näjire? Ha güreşde aga sen baba maşyny ogurlapdyr sen oňa haky bar hakdara beriň. Näme diýýär? Birelewiýan rahzenane dinen diýýär. Birelewile ol erkeşi Hanefi mezhebiň tersine bedgatlar ýördüpdir. Bular diniň ogrusy diýipdir. Birelewiýan rahzenane dinen, diniň ogrusy diýýär. Öňçe ogryny bellediň diýipdir. He, ogurlyk belli bolsun diýipdir. Haka gelsin diýipdir. Osam biz diýipdir, sulh etýär. Ýogsam biz sulh etmeýäs diýipdir, bilýäňmi? Osam şu taýdan aýtjak bolýan mana şu gürrüňki öňçe ahullaň özi otursyn, özi açylsyn aga, yhtilaf hiç wagtda tökenmeýär. Arz yhtilaf edip beren adamlaň haky-da bar, nahaky-da bar. Nagadarlar Hudaý üçin, Hudaý şeý diýýär diýip yhtilaf edip gezip ýörler. Nagadarlar nebsine çapyp, Nebsine görä yhlas edip gezip ýörler. Sen ştada indi haky tapjak bolsaň, haky manasyny düşünjek bolsaň, men saňa ýol aýdýan ştadan.